salam bileşler. Meniň Türkmen Leydat kanalymyň ýene bir gyzykly täze sanyna hoş geldiňiz. Eger siz bilýän bolsaňyz, men köpden bäri diňe Amerika barada video düşürýän. Amerikanyň bayramçylyklary, Amerikanyň dukanlary we beýleki videolary diňe Amerika barada. Ýöne köpden bäri ingliz dili barada video düşürmedim. Buňky videom hem diňe ingliz dili barada bolar. Illeşler, eger siz meniň Türkmen Leydatly kanalymy halaýan bolsaňyz, meniň videolarym siz üçin gyzykly bolsa, meniň kanalyma aktiv bolup agza bolmany, like goýmany, eger siziň soraglaryňyz bar bolsa, tesbirlere ýazmany unutmaň. Meniň buňky videom hem ýene bir gyzykly ingliz dili baradaky videolaryň biri bolar. Buňky videomda men size ingliz diline nädip sapşenia ýazmaly we şol sapşeniýalary nädip dogry okamaly, şol barada men size aýtjak. Onu illeşler taýyn bolsaňyz videomy dowam ederek. Illeşler, men şu videomy başlamaka men size bir zat aýdasym gelýär. Eger siziň araňyzda diňe ingliz dilini öwrenýän illeşlerimiz bar bolsa, şol ingliz dilini hem tiz ösdüresiňiz gelýän bolsa, onda men size ýene bir YouTube kanalyny maslahat beresim gelýär. Ol YouTube kanalynyň ady English with Ÿazmaly. Ýani biziň Ÿazmaly atly ingliz dili muallimimiz ingliz dili barada gyzykly videolar goýar. Ingliz dilinäki zamanlar, ingliz dilinäki modal işlikleri we birnäçe gyzykly videolar bar. Eger siz ýok, men YouTube kanalyny seredip öwrenip bilemok diýseňiz, maňa ýürüýte muallim gerek diýseňiz, onda şol Ýazmaly atly illeşimiz online sapaklar hem geçirýär. Siz şol Ýazmaly muallim bilen ýürüýte habarlaşyp bilersiňiz. Men şu videom aşagyna hem şol Ýazmaly muallimiň YouTube kanalyny hem bellek geçerim. Seretmeňizi maslahat beren ören gyzykly videolar çekýär. Nädip ingliz diline salam ýagdaýlaryňyz nähile diýip sapşeniýa ýazýas. Bilýän siz salam ýagdaýlaryňyz nähile diýip uzun edip ýazýaňyz. Men size iň ansat ýoluny görkezýän. Haýyrlaşlar, ingliz diline ýagdaýlaryňyz nähile diýip şular ýalyk edip gyska görünüşde ýazylýar. Bilýän araňyzda bilýän bolmagyňyz hem ahmal ýöne bilmeýän illeşlerimiz üçin şular ýaly. HRU. Yani her sözün baş harfini ýazýarys illeşler. Görüşmek ýaly. HRU. How are you? How are you? Bular ýalyk etip ýazsaňyz heme tiz hemde düşünükli bolýar. Gelin ona dolu urunuşda nähil ýazylýar ka. Oňa hem seret geçelim. Illeşleriň ha bu ýerde ýanky HRU, yani how are you sözüniň dolu ýazylýan görnüşi. Bu ýerden ha görüşüňiz ýaly H harf baş harf bilen, R harf baş harf bilen hemde U harf baş harf bilen belenilenler. Bilýän siziň köpüňiz şular ýalyk edip dolu görnüşini ýazýan bolmaňyz gatahmal. Ýöne indikledek diňe biz katıp ýazyp bilersiňiz. How are you? Senin ýagdaýlaryň nähile? Ýa-da siziň ýagdaýlaryňyz nähile diýen manyny berýär. İngliz diline sapşeni ýazamyzda ýene bir gerekli sözleriň biri hem şular. Bu ýerde to sözüne derek ikilik nomer goýduk. Ýani to. Aýdyna da tomorrow sözüni goşduk. Ýani tomorrow sözüni şular ýalyk edip ýazýas. Ýani ingliz diline sapşeni ýazamyzda. Tomorrow bu ýerde today şugun ikilik goýas, biram day ýani gün sözüni ýazýas. Dolu görnüşi today. Şugun akşam diýip ýazjak bolsak, ikilik bilen night diýip ýazýas. Tonight. Bu ýerde ingliz dilinden ham tomorrow ertir, today şugun, tonight şugun akşam. Sapşeni ýazamyzda şu sözler hem köp ulanýas. Ha bu ýerde hi, how are you diýilenne siz great
öğren oğu deyip cevap verip bilirsiniz. Yani gowy öğren oğu. A great dedi. G-R from 8. G-R-8. Great. Great. Bu yerde M-U. Miss you. O görürsünüz diyen de misal için ena tağı dilen yazışan olsanız I miss you mom diyen de şonna M-U deyip hem yazıp bilirsiniz. Görürsünüz küyseyen manini verir. Öğren oğu. Görürsünüz küyseyen. Great. Öğren oğu. Miss you. Görürsünüz küyseyen. Eğer siz bilen olsanız biz öz aramızda, öz jorolumuz ya da dostlarımız bilen gürleşimizde köp vakitten beri şol dostlarımızı görmesek, yittinle yaşayan senem diyese, şonu hem İngiliz dilinin sapşeniyetine gıysk edip yazıp bilyas. Ol nehilik yazılya, şulur yalayım. İlleşler. L-T-N-S. L-T-N-S. Long time no see. Görüşünüz yani her harpın baş harpını alyasta şeydip gıysk edip yazıyaz. L-T-N-S. Long time no see. Köpten beri görünmedin de, gittin de diyen manini veriyor. Dol görünüşünü şulur yarayıp yazıp bilirsiniz. Ansat tid görünüşünü olsa L-T-N-S deyip bilip bilirsiniz. Hayırlaşlar bu aşağıda olsa A-S-A-P. A-S-A-P. Yani gıyska görünüştü. Dol görünüşünü olsa as soon as possible. Yani gıyska vaktin içinde. Tid vaktin içinde diyen manini veriyor. Mümkün olsa bir tid vakti. Şol manini veriyor. Şular yalı gıyska görünüşü barka dol görünüşünü yazmak hükman del. Eğer siz İngiliz dilini östürmek isteseniz. İlleşler siz İngiliz diline geplerinizde şu sözleri hem köp ulanyarsınız. Yöne sapşeniyeden nehil yazılyarka. Hayırlaşlar şular yalı. Tanışma ya da birinci gedek görüyeniz mi illeşler? Eğer birinci gedek bilyen olsanız şular yalak edip gıyska görünüşüne yazılyar. Bu yerde illeşler I-D-K. I-D-K. I don't know. Men bilemok. Türkmen dilinde I-D-K. I don't know. Men bilemok. Eğer bilen olsanız imo diyeniz siz şol programma I-M-O deyip okullar yöne dol görünüşünde in my opinion Türkmen dilinde menin fikrimçe bizim ulanyan imo programmamızın dol görünüşü in my opinion menin fikrimçe. Hayırlaşlar aşağıda olsa LMK. Let me know. LMK. Let me know. Türkmen dilinde bana haber ver. LMK. Let me know. Türkmen dilinde bana haber ver diyen manini veriyor. LMK. Let me know. Bana haber ver. IMO. In my opinion. Benim fikrimce. IDK. I don't know. Men bilemok. Men hiç de bilemok. İndikedek illeşler bular yal dolu görünüşüne derler. Gıyska görünüşüne yazıp bilirsiniz. İlleşler kazıklı videomuzu devam edeceğiz. Eğer siz thank you very much deyip uzun görünüşüne derler. Gıyska görünüşüne yazacak olsanız ya olmasa thank you in advance yani öngünden köp sağ ol diyecek olsak
şol sözler İnglis diliniň sapşenýasyna nähile gysgaldyryp ýazylýar. Ol hem ha şu ýerde illeşler. TUVM TUVM Thank you very much. TUVM illeşler ha T thank you V very much M. Her sözün baş harpyny alýas. Has bize aňsat bolar ýaly illeşler. TUVM Thank you very much. Öňünden köp sawal diýjek bolsak TIA Thanks in advance. Öňünden köp sawal Thanks in advance. TIA. İlleşler eger size biri thank you very much ya da thanks in advance diýse siz hem şular ýalyk jogap berip bilersiňiz. Anha şular ýaly illeşler NP dolwurnyşy no problem. Türkmen diline problema däl. NP no problem. UW you are welcome. UW you are welcome. Hukman däl. Bu you are welcome sözüniň iki manysy bar. Birinji manysy hoş geldiňiz. İkinji manysy bolsa hukman däl. Spasiba diýse ya bir size taňry kasyn diýse siz hukman däl diýip jogap berip bilersiňiz. You are welcome. İnglis diline sapşen ýazamyzda men seni söýýän diýip nädip gysyk edip ýazmaly. Onna anhaşlar ýaly. I love you. Men seni söýýän. I love you. Gysky wurunşy, dol wurunşy. I love you. CUL gysky wurunşy, dol wurunşyny. See you later. Türkmen diline soňra görüşürüz. Anha aşağıdaki bolsa J/K. Just kidding. Şu sözüge slash diýilýär. J/K. Just kidding. Dol wurunşyny. Just kidding. Oýnatýanlar diýen manyny berýär. Just kidding. Oýnatýanlar. I love you. CUL see you later. J/K just kidding. Oýnatýanlar. İlleşler sizin köpüňiz İnglis diline LOL sözüni eşden olmaly. Şol sözüň manysyny bilýäňizmi? Eger bilmeýän bolsaňyz anha şu ýerde. Anha illeşler LOL sözüniň gysky wurunşy şular ýaly. Dol wurunşyny bolsa laughing out loud. Türkmen diline uly ses bilen gülmek. Uly ses bilen ýani sesli gülmek de. LOL. İlleşler İnglis dilinden haşlar ýaly XOXO diýen söz bar. Bu sözüň gysky wurunşy şular ýaly, ýöne dol wurunşy hugs and kisses. Gucaklamak we öpmek. Ýani meselem siz ejeňizi ýa-da jigiňizi göresiňiz gelse, sapşeni ýazyşyp oturan bolsaňyz, ondan siz XOXO diýip ýazyp bilersiňiz. Men sizi hem öpýän hem de gucaklayan ejejan ýa-da jigimjan diýip ýazyp bilersiňiz illeşler.
Soňky edek gaýtalaryň hemmemiz bilelikde. LOL. LOL. Laughing out loud. Uly ses bilen gülmek. Yani sesli gülmek. XOXO. Hugs and kisses. İlleşler anha men şu LOL sözü barada bir gurrundeşlik okudum. Yani razgovor okudum. Aslı bu LOL sözünün manisi sesli gülmek diyen manini berýär. Men şol razgoworumda ejes bilen ogly öz arasynda sapşene ýazyşýar. Men şol sapşeňam hem siz bilen bile paýlaşasym gelýär. İlleşler gelin onu bu sapşeňany ingliz diline okalyň. Yani ejesi şeýle diýär. Your aunt just passed away. LOL. Oğlum geň alyp. Why is that funny? Why is that funny? Ejesi şeýle diýär. It's not funny, David. What do you mean? Oğlu. Mom, LOL means laughing out loud. Oh my god, I sent that to everyone. I thought it means lots of love. İlleşler ingliz dilinin sapşeniyetindaki size aýtjak soňky sözüm hem anha şu söz. Yani hand. Bu sözün asly manysy have a nice day. Yani haroşy babam dünýä diýen manini berýär. Ýöne hoş wagtyňyz hem diýip türkmen diline terjime edilýär. HAND. HAND. Have a nice day. HAND. Have a nice day.